Soňky aýlarda türk häkimetleriniň Türkiýede bekanun ýagdaýda ýaşaýan daşary ýurtlara garşy reýtleriniň gerimi güýçlendi. Bu ýagdaý Türkiýede bekanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlylary dürli çykalgalary gözlemäge iterýär. Bularyň arasynda adamlaryň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanyp öz watandaşlaryny aldawa salýan türkmenistanlylar köpelýär. Bu barada Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa we türkmen migrantlarynyň bir näçesi 2 sentýabrda Azatlyk radiosuna maglumat berdiler. Onlara diňe erkekler barlanýardy, häzir aýallar barlanyp deport edilmäge başlady. Diýip bu ýagdaýlar bilen içgin gyzyklanýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa aýtdy. Türk häkimetleri geçen ýylyň tomuz paslynyň başyndan bäri bekanun migrantlara garşy reýtleri geçirip gelýärler. Soňky aýlarda türk mediasy bu reýtlerde bekanun migrantlaryň ýygyderli saklanýandygy barada günde günaşa habar berýärler. Kocaeli welaýatynyň häkimi Ilhami Aktaş 2 sentýabrda beren maglumatynda Sebitde awgust aýynda geçirilen 17 operasiýada 566 sany bekanun migrantyň saklanandygyny ma'lum etdi. Türk häkimetleri saklanýan migrantlaryň haýsy ýurtlaryň raýatlardygy barada açyçan maglumat bermän gelýärler. Türkiýede bekanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlylaryň sany barada anyk maglumat ýok. Ýöne adam hukuklaryny gorap çykyş edýän toparlar we aktivist Taganowa Türkiýede biometrik pasportynyň möhleti gutoranýada umuman köne pasport bilen bekanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlylaryň sanynyň müňlerçedigini aýdýarlar. Olaryň aglabasy Türkmenistana dolansalar ýurtdan çykarylmaryn diýen alada bilen Türkiýede bekanun ýagdaýa düşen türkmenlerdir. Häzir bu raýatlar Türkiýede galmak, ýaşaýyş durumyny kanunlaşdyrmak üçin öz başda dürli çykalgalary gözleýärler. Ýöne bu adamlaryň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanyp, olary aldawa salýan adamlar köpeldi. Bularyň tas ählisi Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlardyr diýip aktivist bellidi. Bu adamlar sosial ulgamlarda sahypalar açyp, olara hamala agentstwa adyny berip, türkmen migrantlaryna esasan işlerini türk gazetine geçirip ýa-da käbir tanymal programmalar esasynda ýaşaýyş ýagdaýyny kanunlaşdyryp bermegi wada berýärler. Olar migrantlara bu baradaky galp resmi namalary hem hödürleýärler. Ana biz size Türkiye'den çıkarıp misal için başka bir yurda verip şu yerinin vizasını alıp Türkmenistan'a uğratacak. Türkmenistan'dan sonra pasport alıp yenem Türkiye'ye arkayın gelip bilersiniz diyen bir yolu var. Deyip adamlara şunun yalvardalar berip aldaýarlar. Deyip Taganowa bu ýagdaýa düşenleriň her biriniň 1400'den 5000 ABŞ dollaryna çenli maliýe serişdesini aldyrandygyny belliýär. Ol özüniň sosial ulgamlarda ýyl-ýyldan efir açyp bu barada gurrun gozaýandygyny we özleriniň aldawa düşendigini aýdyp kömek soraýan onlarça adamyň ýüz tutandygyny hem aýdýar. Bu ýagdaýa seze war bolan türkmen migrantlarynyň bir näçesiniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, pullary alan türkmenler aradan bir salym geçen soň olaryň hatlaryna we telefon jaňlaryna jogap bermeýärler. Käbir adamlaryň üstünden gülüp jogap berýärler. Biz Türkiýede bekanun ýaşaýanlygymyz sebäpli Türk polisiýasyna baryp bu adamlar barada şikayet edip bilmeýäris. Sebäbi bizden ilkinji soraljak zat wizaňyz barmy? Eger wizaňyz bolmasa hiç ýerik şikayet edip bilmeýärsiňiz we üstesine de derrew deport bolýarsyňyz. Adamlary arlawa salýan türkmenlerimiz hem muny bilýärler. Türkmenleriň iň agyr meselelerini hem bilýärler. Çykgynsyz ýagdaýa düşen köp adam bularyň hilegärligini arlanýar. Deyip Türkiýede bekanun ýagdaýda ýaşaýan türkmen migranty anonimlik şertinde gurrun berdi. Aktivist Taganowa bu ýagdaýlar barada özüniň we öz ýaly başga bir näçe türkmen aktivistiniň türk häkimetlerine, polisiýasyna ýüzlenip migrantlary aldawa salýanlaryň bardygy barada habar berendiklerini hem aýdýar. Olara diýär, ejir çeken adamların özlerinin ilgilenmesi gerekli diýär. Yani üçüncü taraf hiç şikayet edip bilen yok. Bizim elimizden gelen hiç tat yok bunu habarlaşdırmaktan başka. Deyip aktivist belledi. Ol Türkmenistanlaryň bu kösönçlükleriniň esasy sebäbiniň Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalaryna pasportlaryň taýýarlanyp berilmeýändigi, türkmen raýatlarynyň watanyna dolanan ýagdaýynda olaryň ýurtdan çykmagyna gadagynçylyk girdilýändigi bilen baglanşyklydygyny belliýär. TikTok ve beylek sosyal medyalarda bu zatlar açıkçan edilip
oturulmagyna garamazdan Türkmenistan hökümetine, aktivistlara nähili basyş görkezýärler. Bir zat aýdyp çykanda şolar tarapa hiç hili çare görülmeýär. Dip aktivist Dursultan Taganowa sözünü jemledi. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Goňşy Özbekistanyň Surxandarya welaýatynyň Baýsun etrawyna ýerleşen bir gaz kanine bolup geçen partlama Türkmenistanyň Serhet ýaka Lewat welaýatynyň şeýlede Mar welaýatynyň ýaşaýjylarynyň arasyna dowul döretdi. Türkmenler goňşy ýurtda bolup geçen adatdan daşary hadisanyň Özbek häkimetleri tarapyndan boyun alynmagy we olaryň öz raýatlaryna ilkinji gaýry goýulmasy kömegi bermek dogrusyna pikir alışdylar. Lewatly ýaşaýjylar öýdary gurrun döşlükde goňşy ýurdun adatdan daşary ýagdaýlary boýunça ministrliginiň ýüze çykan meseleni derhal boyun alanynyny belläp, munyň türkmen häkimetleri üçin göreldi bolmalydygyny aýtdylar. Özbek halas ediş güýçleri partlama bolan wagtyna halka kömek görmäge başladylar we maglumaty açaçan köpçülüge ýetirdiler. Türkmen emellerleri şeýle howply ýagdaý ýüze çykan halatyny özüňi nädip alyp barmalygyny, hiç bolmanyny goňşy Özbek emellerlerinden öwrenseler gowy bolardy. Diýip bir Lewatly ýaşaýjylar. Türkmen häkimetleri özleriniň hemmede gulaly gulluk mesele ýok. Cenneti mekan, bagtyar durmuş propagandasyna özleri inanyp öz-özüni arlaýarlar. Dipol sözünün üstüne getirýär. Türkmenistanyň Lewat welaýatynyň serhedinden takminan 50 km çemeti Günnegorda ýerleşen Baýsun etrawyna 1-nji sentýabrda öýlen saat 3:15 töwereklerine bir gaz kanine partlama boldy. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugy bu sebäpden ýaşaýjylarynyň howpsuz ýerlere evakuasiýa edilendigini habar berdi. Partlamada adam ýetkiýärde şikayetlenmeler hasap alınmady. Ýagdaý gödäwçilik astyna diýip Özbekistanyň adatdan daşary ýagdaýlar ministrliginiň beýanatyny aýdylýar. Ýönazatlyk radiosynyň Özbek gullugyna görä sosial mediada peýda bolan tasdiklanmadyk habarlar 4 işçiniň wakanyň bolan ýerine helak bolanyny aýdýar. Gaz kaniniň golaýyna ýerleşen Kafrun obasynyň 5000 çemeti ýaşaýjysy Baýsunyň etrap merkezine evakuasiýa edildi. Oba ýaşaýjylary etrap merkezine käbir durmuş tesgalaryna, şolhany mektepleriň sport zallaryna, keselhanalara, täze gurulan ýaşaýyş jaýlaryna we bir stadiona ýerleşdirildi. Käbir ýokary wezipeli resmiler şolhany premier ministriň ornmasary, adatdan daşary ýagdaýlar ministri, Surxandarya welaýatynyň häkimi partlamanyň ýygyany wakanyň bolan ýerine baryp gördüler. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugyna gelip goşan videolarda kisarot balonlary bolan we ýörüýte iş eşiklerini partlamanyň netijelerini aradan aýryp ýören adamlary görmek bolýar. Partlama Lewat welaýatynyň köýtünäg etrawynyň Hojaýpil obasynyň takminan 50 km çemeti Günnegorda, Özbekistanyň Owgan serhedinden takminan 100 km çemeti Demirgazykda bolup geçdi. Türkmenistanyň iň ýeri gaz kanary bolan Bagtyarlyk we Galkynyş gaz kanary değişiklikde Lewat we Mar welaýatlaryna ýerleşýär. Goňşy ýurdun gaz kanine bolup geçen partlama we munyň ýygyany Özbek häkimetleriniň derhal herekete geçmegi Türkmenistanyň Lewat we Mar sebitleriniň ýaşaýjylarynyň arasyna pikir alışmalar döretdi. Ýerli ýaşaýjylar Türkmenistanyň şu meňdeş hadiselere garşy görüşmek üçin ýörüýte gullugyň hem ýokdugyna ünsüp çekýärler. Hudaý saklasyn, bizde şeýle partlama ýa beýlik tehnagen hadiseler ýüze çykaýsa, hökümet islese de boyun alyp bilmez. Sebäbi iň bärkisi sol adatdan daşary ýagdaýlar bilen görüşmäge taýýar aýratyn gulluk hem ýok. Ýene-de hiç zatdan basy çykmaýan ýarym açyk efirleri sürerler. Diýip ýol ötünli gaz çykaryş edarasynyň bir işgär anonim şertlerde öz pikirini aýdýar. Türkmen häkimetleri adatça ýurtda adatdan daşary ýagdaýlar şolsany tebigy betbagçylyklary ýüze çykan halatyny olary resmi görnüşde boyun almaýar. Özbekistanyň Baýsun etrawyna partlama garaşlygynyň 25 ýyllygy gaz kanine bolup geçdi. Bu gaz kany Özbekistanyň iň ýeri gaz ýatagy bolup, onuň ähtiýaç gorlarynyň takminan 109 milliard kubmetr tebigy gaza barabar bolanyny çaklanýar. Özbek häkimetleri partlamanyň mümkin bolan sebäplerini heniz ma'lum etmedi. Ýerli ýaşaýjylar partlamadan soňra sebitde zaýa bolan ýumurtganyň ýysyny meňdeş bir ýys duýanlyklaryny aýtdylar. Bu ören howply ýagdaý. Ovada hiç kim kalmadı. Hemmeler üçün can süýji, şonuň üçün terk etdiler. Häzir hem ol ýerde ýakymsyz bir ýys bar, çydamak kyn. Diýip evakuasiýa edilen bir Baýsunly ýaşaýjylar. Wakanyň bolan ýerine adatdan daşary ýagdaýlar boýunça merkez esaslandyryldy we tehnogen betbagçylygyň täsirlerini adatmak üçin zerur çäreler alınıp barylýar diýip resmi beýanat aýdylýar.
Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherinde 1-nji sentýabrda adam pedasyna getiren ýol ulaw hadisasy boldy. Bir mektep okuwçysy wakanyň bolan ýerinde helak boldy. Ýene biri hastahana ýerleşdirildi. Helakçylygyň ýa-dynynda şäheriň köçelerinde we mektepleriň töwereklerinde polisiýanyň işçiligi ýokurlandy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3-nji sentýabrda Sewitden maglumat berdi. Yol hadisasy şäheriň 3-nji mektebiniň golaýynyna 1 sagat 7:30 töwereginde boldy. Aşa ýokary tizlik bilen barýan yeňil awtologyň sürjüsi piýada geçelgesinden geçip barýan 2 sany mektep okuwçysyny ulaw bilen kakap agyr şikayet ýetirdi. Dip waka şaýat bolan ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Helakçylygyň netijesinde 3-nji mektepde okuyan 4-nji sınıf okuwçy oglan wakanyň bolan ýerinde jan berdi. Çağalaryň beýlekisi okuwçy gyzy bolup, ol hastahana ýerleşdirildi we bar bolan soňky maglumatlarda onuň aýagynyň döwlendigi anyklandy. Ýeşenme günüdigine garamazdan 1-nji sentýabr Bilimler güni münasibetli mektepler ir bilen ähli okuwçylary kabul ediş çäresini geçirdiler. Mektepleriň gapysy açylyp, okuwçylaryň we muallimleriň gatnaşmagynda uly çäreler geçirildi. Helakçylygyň bolan wagty okuwçylar bu çärelere barýar eken diýip, ýagdaýlardan habarly başga bir ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlygy ulaw sürjüsiniň soňky ykbalyny anyklamak häzirlikçe başartmady. Redaksiýa bu barada Sebitiň ýol polisiýasyndan tesbir hem alyp bilmedi. Ýöne wakanyň ýa-dynynda şäheriň köçelerinde we mekteplerin töwereklerinde polisiýanyň işçiligi ýokurlandy. Wakadan soň gün ortasynda ýollarda polisiýa işgärleriniň sany köpeldi. Olar sürjüleriň resmi namalaryny barlap, ulaglaryň tizligini ölçäp başladylar. Şeýle-de olar daşky görnüşi polisiýa işgärleri tarapyndan erwet, köne, hapa hasaplanan ulaglary jerime duralgalaryna äkidýärler diýip ýagdaýlardan habarly ýerli sürüji anonimlik şertinde aýtdy. Şeýle-de polisiýa işgärleri mekteplerin töwereklerinde reýtleri geçirip, ulagyny sagatda 40 kilometr tizlikden ýokary dolandyran sürjülere jerime salýarlar. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri bu çärelerin sebäbini ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlygyň başlanmagy bilen düşündirýärler. Türkmenistanda 2013-nji ýyldan bäri her ýylyň 1-nji sentýabr 30-njy sentýabr aralygynda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyk geçirilýär. Bir aýlyň dowamında polisiýa işgärleriniň köçelerdäki işçiligi ýokurlanýar. Türkmen häkimetleri bir aýlygyň köçe ýol hereketiniň howpsuzlygy babatda habarlyk kampaniýalaryna, ýurtda ýol hereketiniň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, ýol ulaw hadisalarynda şikayet etmeleriň öňüniň alynmagyna we şu uğurdaky işiň ýygyderli dowam etdirilmegine gönükdirilendigini aýdýar. Ýöne sürüjiler bir aýlyň dowamında ýol ulaw hadisalarynyň azalmaýandygyny aýdyp, munyň polisiýa işgärleriniň ulaw eýlerinden para almak çäresine öwrilýändigini aýdýarlar. Ulaw hapa diýerler ýa-da daşky boýagy erwet diýerler. Kömürden ýa-da demirden bahana tapyp polisiýa işgärleri sürüjilerden ýygyderli para alýarlar. Paranyň möçberi 100-200 manat aralygynda ýetýär. Bir aýlyk polisiýa işgärleriniň köçelerde sürüjileri esasy nişana almak bilen ýatda galýar. Dip Balkanawatly sürüji anonimlik şertinde aýtdy. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy Türkmenistanda bolýan ýol ulaw hadisalar barada hasabat bermeýär. İçeri işler ministrligi hem ýol helakçylikleri barada hasabat çap etmeýär. Döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri hem ýol hadisalaryny agzamaýar. Ýöne Azatlygyň habarçylary adam pedalaryna getirýän köçe ýol hadisalar barada ýygyderli habar berýärler. Şu ýylyň ilkinji 8 aýynyň dowamında Diňe Azatlygyň habar beren aýry başga 9 ýol hadisasynda adyndan 46 adam helak boldy, başga da onlarça adam yaralandy.